Ukrainanyň paýtagty Kiýewde garaşsyzlyk meýdançasynda durnuksuzlyk emele geldi. Şäher hojalygy işgärleri we howpsuzlyk güýçleri bu ýerden ençe maýlap duran barrikada böwetleri aýyrmaga synanşanda gahyr gadaby menen demonstrantlar özlerini gowmaga synanşanlara garşy köne tigirleri we çüýşeleri zyňdylar. Olar döreden barrikada böwetlerini saklap, hökümetiň wada beren reformalary amala aşyrjagyna güwä geçmek isleýändigini aýdýarlar. Kiýewiň garaşsyzlyk meýdançasyndaky barrikadalar ýanwar aýynda öňki prezident Viktor Yanukowyçyň agdarylmagyna getiren protestleriň dowamında döredilipdi. Kabulda Awganistanyň dawaly prezidentlik saýlawlarynda ulanylan saýlaw bülletenleri barlamak işi dowam etdirilýär. Iki dalaşgaryň synçylary bu prosese gözükçülük edýärler. Dalaşgar Abdullah saýlawlaryň ilkinji netijelerine garşy çykyş edip, dalaşgar Ashraf Ghani'niň peýdasyna köpçülikliň galplyklaryň bolanlygyny aýdypdy. Türkmenistanyň gündogorundaky Türkmenabad şäherinde awtobus ýetmezçiligi ýolagçylaryň ägir toly nowatlarda durmagyna sebäp boldy. Awtobus ýetmezçiligi ýerli häkimetleriň hususy awtobus sürüjülerden täze görnüşli litsenziýa ruhsatnamalary talap etmeginiň ýany emele geldi. Täjikistanda taekwondo oyunçy juniorlaryň hem veteranlaryň arasynda geçirilýän dünýä çempionatyna 52 ýurdyň wekilleri gatnaşýar. Täjik hökümeti we taekwondo oyunçy halkara federasiýasy bu söwüş sungaty boýunça halkara ýaryşyny geçirmek üçin $200.000 gowrak pul sarp etdiler. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.